Esselamu Aleyküm gadadan iyileşler. Türkiye'den Porsche'ya geldim. Umut Gülcali. Porsche Antalya'dan uçtum. Antalya'dan Hasar'dan Gabat geldi. Payitahtı Varşava'ya geldim. Varşava'da biraz geldik. Ondan sonra öyle işleyen şehirme, işleyecek şehirme kayttım. Umut Gülcali geldik. Problema çıkmadı. Yolla, iyiydi. Faro'yu da gittiler. Birinci yedek gelýäňim mi? İşe gelýäňim mi diýip we şeýdip geçip gaýtdyk. Şular barada birazcık bilgi bereýin idim. Umut Gülýar geldik. Indi berde adacağımıza tecrübe kadarlık yeni ettik. Ondan sonra video çekeyim idim. Başta gelişime video çekmedim. İlk baranımızda Varşava baranımızda aeroporta bardık. Umut Gülýar. Aeroporttan soň oğlanlar birden aylanmana çıktık yolda. Bärik Ukrayna'dan gelen Gatkana'dan hatta Kampaçen'e ziyarete gittik. Türkmenistan'a bir uçar uğradırlı şolar görmene gittik. Oğlanları göröldüydük. İşler var arada aysak Ankara'da işten köpsi inni önkýaly yok diýenýäli. Ukrayna'dan gelen birden ayal maşgalalar var. Erkekler erken geçirenler, yani Türkmenler ya da Ukrayna vatandaşı olmayan kişiler Ukrayna'dan geçen erkekler var. Yani ayal maşkalar, gılavını gelenler. Olara mesela maydalı 2 milyon kişi bu Polşa gelen olsa çünkü 1,5 milyonla doğru Germanya'ya gidenler. Çünkü anons verdiler. Oraya Germanya'ya gidecekler. Şu saatlerde adını derlerim değil. Avtobusu alıp gidip atıyorlar ölleri Muduna. Köpsi Germanya'ya geçecek. Yöne berde de galyanlar var. Esası ayal maşkala bolan son Ankara'da işler olara gön yerleştiriyorlar. Ve olara da galma için ruhsat çıktı. Türkmenlere de şu an içeride berde Porsche'da götürülen ya da Avrupa'nın iyilik devletlerine gidip veren Türkmenler hem gatıken olara da problema çıkarttırınok. Hiçbir yerde poliseyi bağlap kontrol edip duranok. Ben adır gelen şehrim kiçirek bir şehir. Berde hiç kontrol yok. Yöne İstanbul ya ulu şehirlerden köpçülük adam kendi olan şehirlerden gelteniz birazcık içine de gısattırlar. Başta bir hepte yali, bir yarım hepte yali öğrenşin için ya. Ve bulan ödüllerini bilmemseniz yine näme diýenlerine kendi düşünüp bolanok. Orça ulaşsanız iş yerde orça ulaşýarlar. Esası gılavlı Ukraynalar bolansan olarların bir şekilde düşünüşüp bolýar. Yani olaram İngilizce bilen okyan Ukraynalar ya orça bilmeli ya da el hareketleri düşünüşüp bolýar. Aňyrdan geljekler üçin şu wagtky maslahatym berde Ankara'da iş yok. Başta kıynarak golpiler Aňyrda gurulşykda ya da şoňa meňdeş şeýerlerde işläp ýörenler üçin känir problema bolmaz. Ýöne taýady köpýärinki köpürek. İnşallah gelseňiz de öwrenşersiňiz diýeli. Häzirlikçe şonýaly ýene ilk köşkler bolsa aýdyp oturun. Hatta çıkan bir ilk köşklük var. Şulaň 28-den soň, mart aýynyň 28-den soň Türkiýeden geljekler. Test yaptırman arkayın geçip gelip bilýärler. O täze açıklamalarda ve 28'den soň maske şolar aýrylýar. 28'den soň arkayın gülýärli maskesiz gelip bolýar. Diýişimýärli täze gaýtjaklar üçin birazcık problemi boluplar. Öwrenşmän bilerler. Dil ýagdaýam şonýaly. Ve Ankara'da işler yoktur. Şu an etatda gurulşyk ve şoňa meňdeş kynrak işlerde iş ýerleri bar. Aňyrdan çakylyk uratýan şirketleriň köpsi belki alladypdylar. Ankara'da iş şunýaly, Ankara'da iş munýaly, Ankara'da iş diýip on ýallaryken ananyp oturmaň. Çünkü bärik gelen soň bütün Ankara'da işlerde ya özleri ya da Ukraynalar alýarlar ve olar işleýärler. Ona alanmaň şirketleriň diýerlerinde aňyrda gurulşykda işläp görenler ya da men bir adet pul gazanýan bolýar diýenler üçin ona fursatlar bar. Ýöne aňyr Türkdäki ýalar arkaýyn gezip rahat ýaşap, gülýärli, şadýan ýaşap
Bärde de pul gadan niten edil on ýaly ýagdaýa ýok. Onu bir duýduraýyn idim we häzir randew almam gaty problema. Çoň üçin pasporty dolup barýanlar, problemal bolanlar, kimligi bolmaýanlar zatlar şu işe başlaş oturmasınlar öýler düzet bilmejek bolsa, kançykda jetmesinler, geliben bärde kösenmesin. Çünkü öňe biri düşmese öz başyna hiç hareket edip bolanok. Dil bilýän bolsaň ol aýratyn gurrun, öz dillen bilseň ýa-da suwýal ingilisçe bilseňiz, ýöne dilini bilmeseňiz ýa-da ingilisçe bilmeseňiz öňüňizden hem çykylmasa ýa-da çıkan adam sizle münýär şertnama baglaşmadym men inha işiňi sör adres bar gidin diýse onu siz kötenip bilersiňiz we şu ýagdaýda gatkan gabat gelýär. Ondan soň gidip biljek adyňyz ýa gidip barlak görmek ýa-da täzeden bileler Türkiýe'ye gitmek bolar. Bärim ila tany az bolan soň biz ýaly İstanbuldan ul şäherlerden adamın kän bolan ilatyn kän bolan şäherlerden gelenler üçin birazjyk iç kysgynjyrak bolup bilýär. Şonam aýdyp geçeýin diýdim. Hawa antatat ýok pul gadanmak hem iç ýerde de antatat. Ýöne Türkiýe'ye göre oňat pul gadanıp bilersiňiz. Galanam siz ödüňiz görüň, pikir ediň, düşünün, şoňa göre hereket edin. Ben berip biljek maslahatym şular ýaly. Ýene de täzelikler bolsa aýdyp oturan. Mehriban iýleşermi? Bolşa baradak bilgilerime goşup atarym abi. Olarym goşup geçeýin diýdim. Bärik gelip hökman şo şirketde işlemini diýen sorawlar bardy. Ýok, bu işe başlamadyk bolsaňyz başga bir şirketde işläp bilýäňiz we olar siziň üçin täzeden häkimliklerden täzeden çalışma izni çykarýarlar. Ve sigortaň ýöräp dursa, karta popydy, ýani kimlik üçin özleri dokument tapşyryp berýärler. Onu başda görleşersiňiz nähil boljakdygyny we hoşa gelende birinji bilen etmeli işleriň biri özüňize bank hasap açdyrmak. BNP bankla başyňyza hasap açyp, pasport bilen hasap açyp, şo wagt kartyňyzy alyp gaýdyp bilýäňiz. Özüm bank Polskadan hesap açdyrdım. Onu bir tanış oğlunun adresi vardı. Şol adresi berip adres isteýärler. Şo taýdan açdyrdım we tenin isteýän zatlar bir A kağıda A4 kağıdyna adyň, familiýaňy, Türkmenistandaky ýaşaýan adresiňi, Polşadaky ýaşaýan adresiňi we ejen gyýdlyk familiýasyny ýazyp berýän ve galan işlemlerini özleri edip berýärler. Zlot hesabyny açdyrsaňyz bolýar. Ondan soň öz bankacılık programma şoň içine girip dollar, euro hesaby ödüňiz açdyp sekundyň içinde açyp bilýäňiz. Muny goşmaça aýdan diýdim. Biram PESEL numara bar. PESEL numarany näde baljaňyzy baran welaýatyňyzdakilerden sorasaňyz bolar. Olam hastana gideňizde ýa-da käbir işlemlerde gerek bolup bilýär. Käbir şirketden özleri alyp berýär PESEL numarany. Olam gerek zatdan biri. Biram oňat video galjak bolup dydan. Galjak adamlaryňyzy tanan, düşünýüp biljek adamlaryňyzy bilen galtaňyz ingows bolar. Warşawada özüň aýratyn öý tutjak bolsaň şu wagt birazjyk kynrak bir bilgiňiz bolsun ýa-da köpürak pul çykarmaly bolýan, depozyty köpürak tölemeli bolýaňyz. Bularym goşmaça aýdyp geçeýin diýdim. Sag bolun, sag aman oturum.